Bu Eloki Owasy. Owa bilen Täjikistanyň paýtagty Duşanbeň arasynda 2 sagat ýol bar. Bu ýerlerde garyplyk giňden ýaýran. Köp masgalalar üçin Moskwada isleýän ogullary ýerdejiniň ýeketäk çeşmesi. Emma rublin hümmetiniň gaçmagy olaryň ýerdejilerini hem peseltdi. بسیار مادرای بچه‌شون حاضر هستن و کار میکنن پول بی پول پس شده رفتگی همین بچه‌هاشون بسیار وای میکنن که این بچه‌ها پول روی کار نمیتونن دیگه. Mutabar dagy bu öýde 3 nebere bolup ýaşaýarlar. Garry ata, çağılar, agtyklar, jemi 11 adam. Olar goloýda özlerine täze öý gurmakçydylar. Emma Moskwadaky ogullaryndan gelýän pul akymynyň durmagy bilen bu planlar hem ýatyp galdy. Masgala bu jaýda ýeketäk ýyladylýan otogda, garry atanyň otogunda naharlanýar. Gurrun soňu bilen rubla ýazyp gidýär. Wagty pulo vaýşu, benim bankrot kalmış, bankrot edildi. Dolar balançyda? Ha, dolar balançy, pulyry siwaýşuda, pasşudara. Ku baçoya bayat xonadar karan darko, judo karan darko, oli şerin ben müşkiltar şudam. Bu yerden 3000 kilometr uzaklykdaky Moskwa, Merkezi Aziýaly migrant işçiler üçin bally köýýäli bir ýer. Olaryň arasynda Mutabaryň 24 ýaşly ogly Saidi hem bar. Saidi şäheriň çetindäki bazarda sowda satyk bilen meşgullanýar. Ol bu ýerde eýýäm 4 ýyl bäri işleýär. Rublin hümmetiniň gaçmagy bilen ol az çykda jedip başlandygyny aýdýar. من می‌خواستم در همین کار در فدراسیون روسیه کار کردم تا 1 سال یا زیادتر که من جدا شدم برای خودم. وقتی که چی دلار خست من میتونم این کاری من تا 3 سال یا 3 سال زیادتر طول میکشد. من نمیتونم Isten soň Saidi rublin hümmetini bilmek üçin her gün diýen ýaly ýakyndaky banka barýar. Emma elmadama diýen ýaly ol bu ýerden susupet halda gaýdýar. من می‌خواستم خانه پر رو کنم به خاطر آمدم که خانه پر رو کنم آمدم که کورس خستگی تا 47 تا نزدیکی 50 من فکر خودم گشتم حاضر نمیدونم خانه رو کنم نکنم چون که موز مهنت من 15000 بود. من می‌خواستم 400 دلار رو کنم آنان با خود را همین وقتا حاضر تو 300 دلار با من چی میشه. Bu Saidiniň masgalasy üçin dogurdanam erwet habar. Rubl hümmetini ýitirmegi dowam etýär. Moskwadan pul bolmasa, täze öý baradaky planlar hem arzuwlygyna galar. Durmuş agyr. Masgala ayak üstünde durmak üçin elinde barny etýär.